Bugün siz bilen gowy yüzler üçin maska. Salam hemmeçäňize. Goňy ýagdaýlaryňyza gamança otursaňyzmy? Bugün siz bilen paýlaşjak maskalaryň biri gowy yüzler üçin, ýagny suwsuz yüzler üçin. Maska men uje berde gerekli zatlary uje taýýarlap aldym. Gerekli ingredientler: 1 çaýny loşka gatyk, 1 çaýny loşka bal, hemde 1 çaýny loşka awsianka. Awsiankany edip bilseňiz, blenderda owrasaňyz has howy. Eger bolmadyk ýagdaýynda awsiankany özüni alyp, hemmesini garyp bir 5 minut goýýan, awsianka gowy edilip ýumşaýady, içindäki peýdal elementleri daşyna çykýar. Geliňizler bileje taýýarlaryň hemmesini. Jeyip oljatyp garýas. Loşka bilen garsaňyz bolmaly, mende şüpä. Ana gardyk. Yine şeýle ýagdaýa geldi. Alyas, çalyas. Yüzümize bunun esasy peýdaly gowy yüzler üçin peýdalaryny aýdyp geçdim. Bularyň hemmesi, bularyň içindäki ingredientleriň hemmesi gowy yüz üçin ören peýdaly. Ýagny yüzüňi nemlendirýär, antioksidant, yüzüňe ýumşak peeling edýär. Gatygyň düzümine, naprimер, gatygyň düzümine ýumşak kislota bar, laktik kislotası. Ýumşak peeling edýär, yüzüňe ölü öýçükleri aýyrýar. Bal, naprimер, bal yüzüňi hemişe nemli saklaýar. Kojaň barýerasyny goraýar, suwlandyryp durýar. Awsianka da edil şolar ýaly. Gyzarmalar zat bolsa köşeşdirýär, suwlandyrýar. Ýaşartýar yüzüňizi, terje saklaýar yüzüňizi umumyň. Neşeýip yüzümiziň hemme ýerine çalýas. Suwsuz gurgak deriler üçin has gowy. Boýunlaryny bile çalmaly. Hemme maskany edemizde obязательно boýnumyz bilen bile çalmaly, hemme maskalar. Sebäp yüzümizde bolýanlar boýnumyzda da bolýar. Ýygyrtlar bolýar, wagtyň geçmegi bilen çyzyklar emele gelýär boýnumda. Bal razdражениýeti bar bolan adamlar bal goşman, aloe vera goşsan bolýar.